للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا جندل اصبر واحتسب فإن الله جاعل لك ولمن معك من المستضعفين فرجا فإن الله جاعل لك ولمن معك من المستضعفين فرجا ومخرجا وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدات هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy. Didi mabut anyň atyn Muhammad. Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga ham. Tamamy Muhlis, mutedeyyin musalman byradarlardan muaddibana haýyş etýerin ki bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali seýidina Muhammedin we barik we sallim. Aziz gadyrly hurmatly muhlis, mutedeyyin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüzu altmyş ikilenji bahşy, bir ýüzu altmyş ikilenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Sulh-i Hudaýbiýanyň wakyalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem makamy Hudaýbiýa baran pillan mahsur boldular. Ýagny kafyrlar haj etmeklikden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaý kiramlary gaýtardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol ýerde durup, iki mertebe namaýanda iberdiler. Ikilenji mertebede Hezreti Osman ibni Affan razyýallahu taala anhuny Pygamberlerimiz namaýanda edip iberdi. Baryp, kowmy Kureýşga, ähli Mekgege habar berginiň ki, bizler hajy-umra üçin geldik, uruşmana gelenimiz ýok diýip. Bil-ahyra kafyrlar gaty tiz gitdiler. Olar uruşmaklyga amada boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öňki namaýandasyna ihanat etdi. We Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhunam bular bendi etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Wagtyky eşitdiler ki, Hazreti Osman razyýallahu taala anhu şehit bolupdyr. Daragtyň aşagynda, dagyň ýapysynda şo ýerde oturyp, on 500 sahabaýy kiramdan kawl aldylar, ahd aldylar. We ta ahyr katraýy hun jihad etmeklige, şehit bolmaklyga Hazreti Osman razyýallahu taala anhunyň intikamyny kafirlerden almaklyga. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlaryň bul tesmimi katyny we bul beýatyny, bul gaýrat u şahamatyny kafirler eşidip, bular gorkdular. Öňki jürat u gaýrat bularda galmady. Bil-ahyra bular sulha amada boldular. Namaýanda iberdiler. Moýsefitleri, ýaşululary Bular sulh etmeklige amada boldular. Amma gödekleri, ýaşkiçileri bular uruşmaklyga, musulmanlardan öz intikamyny almaklyk üçin bular bökçüýärdiler, joş etýärdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şagirtleri, sahabaýy kiramlaryň amadabaşlygy, bularyň gaýrat-u himmet-u şahamaty belent we kawyty. Şol jähetden bularga Bir ibrat-u sabagy görkezdiler, zarfy iki hepde ki şo ýerde pygamberlerimiz ikamat etdiler, makamy Hudaýbiýede. Mikraz ibn Hafs diýerdi. Kafirleriň bir serdary bardy, musulmanlaryň sersahtaryn duşmany. Mikraz ibn Hafs. Bul birazrak awbaş gödekleri, bedmaş gödekleri jemläp aýtdy ki, ýaşulularymyz, moýsefitlerimiz-ä-hä sulaha amada bolup otyrlar. Bizleriň ýakynymyza gelip, mantykamyza gelen köp bir ýagşy çans bizlere intikamymyzy almaklyga Moýsefitleriň gepine gulak asman, şu gün agşam Muhammet we onuň ashaplarynyň üstüne şebhun uraly. Gije bular gaflatda pilläsinde üstüne hüjüm edip, edip bilseg-ä-ha Muhammediň özüni nauzubillah katyl edeli, bolmasa sahabalardan gerekli neperleri katl edip, Bedr-u Uhuddaky maktullarymyzyň we başga marakada katyl bolan kowumlarymyzyň intikamyny alaly diýip bular tesmim aldylar. Bilahyra gijäniň ýarymynda Mikraz ibn Hafs 50 nefer bilen we ýa 70 nefer bilen binabar ihtilafy rowaýat bular gylyçlaryny zähralud edip, gylyçlaryny tizläp, naýzalaryny ötgürläp, Gije daýaw atlara we daýaw düýelere sawarilere münüp, musulmanlaryň üstüne hujum etdi. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem gije sahabalaryň daşyndan paýradarlyk etmeklik üçin bir bagaýrat şahsyýet, bir muhim şahsyýet, danyşmand. pahlawan, ba-şujaat we ba-şahamat şahsyýet Muhammed ibn Maslama ba-owazy belent aýdyň razyýallahu taala anhu. Bulary birnäçe ba-gaýrat jawanlar bilen mukarrar edipdi. Bular amadabaşdy, bidartylar. We milletiň daşyndan geşt etýärdi, aýlanýardylar. Wagtyky bularyň hüjüm etýänini gördi, hüjüm edip gelýänlerini Hazreti Muhammed ibn Maslama razyýallahu taala anhu öz neperlerini Tört-bäş taksym edip, her ýerde bularyň alynda kemine goýdy. Aldakylar aýtdy ki, Taki hemme neperleri yza ötüp bolynçan hamuş ýatyň diýdi. Wagtyky bizler aldan nara gygyryp çykdykmy, sizler hem yzdan nara gygyryň diýdi. Subhanallah diýen bu awazy bilen. Wagtyky Mikraz ibni Hafsyň 70 neferi gylyçlaryny ýalaňaçlap, Gijäniň ýarymynda sahabalaryň hemmesi ýatyp galandyr, gafylgir edeli, şebi-hun uraly, bularyň ýüzlerçe neferini bahamraýy, bularyň paýgamberi bilen katl edeli diýip, nauzubilla, bir galat niýetde bular hüjüm etdiler. Amma sahaba-i-kiramlaryň bagaýrat jawanlarynyň keminine bular düşdi, Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Wagtyky 70 neferini orta gabandan soň Muhammed ibn Maslama razyýallahu taala anhu öz ýanyndaky neferleri bilen keminden böküp çykyp nara gygyrdy ki Allahu ekber. Daş-töweregindäki keminde ýatanlaryň hemmesi nara gygyrdy ki Allahu ekber. Häli Naraýy tekbir we Allahu Ekberiň awazy öçmänti ki bul 70 neferiň ýüregine lerze gelip, aýaklaryna lerze gelip, hemmesi elindäki ötgür gyryşlaryny taşlap teslim boldular Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Belent awazy aýdyň Allahu Ekber diýip. Bul te islamyň ru'by, sahabanyň ru'by kafirleriň ýüregine. Sahabanyň ýüreginde gaýraty imanysy bardy, kafyrlar her gança jawanlary, pahlawanlary, daýaw neperleri gylyçlary ýalaňaçlap, daýaw atlary münüp, her gança bularynyň özi himmet bilen gelen pillasynda, keminiň orta arasyna gelen pillasynda sahabalaryň awazy tekbirini eşidip elden-aýakdan düşüp ýykylyp galdylar, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Muhammed ibn Maslama radıyallahu taala anhu neferlerine aýtdy ki, daňyň bulary. Mikraz ibn Hafsyň özüni 70 nefer munuň bedmuaş esgerleriniň hemmesini daňdylar, ellerini arkalaryna daňyp, gylyçlaryny alyp, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna getirdi. Ýa Resulallah, Mana bular gijäniň ýarymynda bizleriň üstümize hüjüm etdi, bizler keminde ýatyp destgir etdik, mana gylyçlary, mana aslahalary, mana özleri diýdi, Allahu Ekber diýiň bu owazy bilen. Boldy Hazreti Muhammed ibn Mesleme razyýallahu taala anhuň gaýraty we şahamaty. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulary ertireçe sakladylar we ertir Bularyň hemmesini muaýene etdi, gördüler ki, hemmesi gödekler ekeni, jawanlar ekeni. Mikraz ibn Hafsyň özi owaldan hem bir betmaş adamdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Bizler urşa gelemiz ýokdyk. Eger urşa gelen bolsakdy, bulardan intikam alardyk we bularyň jezasyny bererdik. A, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bulary maaf etdiler we goýbardylar. Hiç gaýsyna garaz etmäň, goýbaryň diýdi. Näme üçin ki bizler uruşa gelemiz ýok, sulha geldik diýdi. Amma bul waky'a Hazreti Osman razyýallahu taalanuň şahadaty, mutawajjih boluň, şahadatynyň habary ýetmezden owwalty. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kysas we intikam almaklyga sahaba-i kiramlardan beýat almazdan bir näçe gün owwalty bul wakyanyň özi. Ana şol Mikraz ibn Hafs bol 70 nefer bilen sahabalaryň elinde destgir boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulary goýbaryp goýbardylar. Ondan soň Hazreti Osman razyýallahu taala şehit edenini eşidip, Pygamberlerimiz gaty gahara mündi ki, bularyň 70 neferini tutup bizler ýene goýbaryk goýbarsak, ýene hem biziň namaýandamyzy, biziň sefirimizi bular şehit etse, Indi bulardan intikam alman goýmaýarys diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bil-ahyra kafirler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalardan bul alan beýatyny, bul amada bolanyny urşa, intikama eşidip, olaryň kalplaryna we el we aýaklaryna lerze geldi we bular namaýanda ibermäne başlady. Owal namaýanda iberen ýokdular. Owal daş-töwerekde çeşmeleri kaýt edipdi. Suwlary kaýt edipdi. Neperleri amada-baş edipdiler. Deste-deste neperler taýyn bolanty. Halid ibn Welid 200 neper sawary bilen bularynyň öz mukaddimetul jeýşde durdy. Çar tarapyny sahaba-i kiramlaryň mantykaý Hudaýbiýanyň kafirler alanty. Amma wagtyky sahabalaryň bul gaýrat-u şahamatyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kalbynda joş-u jezbeýe intikamyň joşmaklygyny kafirler görüp, bular amada boldular sulh etmeklige. Budaýl ibn Waraka kabileý Beni Huzaanyň bir ketdeken serdarydy. Bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen hem ahdu, hem peýmandylar. Bular kafirlere aýtdy ki, maňa bir azrak wagt beriň, men baryp Muhammet we onuň hemdiwarlaryna duşup geleýin. Uruşmasak ýagşy bolar, sulh etsek ýagşy bolar. We eşit ýörsi ki, olar urşa gelen dämişin. Budaýl ibn Waraka bol birnäçe nefer bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge gelip duşdy we aýtdylar ki, Eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, kafirleriň gany joşup dur diýdi. We bular mükemmel amada başlygyny alan diýdi. Haýsy ýerde suw bolsa, çeşme bolsa, bular o ýere baryp, zabt eden, hiç kimi suwa barara, çeşmä barara musulmanlary goýmaýar, o ýerde neper goýan, paýradar goýan we guruh-guruh neperlerini taksym eden we bular Gaty urşa bil baglapdyrlar. Amma siz nämäni maslahat bilýärsiňiz? Biz ho owaldanam siziň bilen hem peýman, hem ahd, gerçi musulman bolmasak hem, hem ahd-u hem peýman bizler, diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge kafirleriň weziýetlerinden güzariş berdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Budaýl ibn Warakaga aýtdy ki, Eý Budaýl, sen men tarapdan baryp aýtgynyň, kowmy Kureýşge aýtgynyň ki, bizler uruş üçin gelemiz ýokdyk. Bizler mukabyl etmeklik üçin gelemiz ýokdyk, fakat bizler haj etmeklik üçin gelipdik. We Budaýl ibn Warka habar berdi ki, Osmanyň özi hem mahbus, amma ony kafirler katl eden ýok, ol hem tiz pursatda siziň ýanyňyza geler diýdi. Bul habary eşidenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kahru gazaby azrak sowydy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Sen baryp aýtgynyň, bizler urşa gelemiz ýok diýdi. A owal hem bizler bile barha mukabele edip gördi Kureýşiň özi. Amma Kureýş kemzur boldy, zaif boldy. Olaryň ketde-ketde serdarlary, moýsefitleri, zuamalary, olaryň katl boldy, halak boldy. Eger Kureýş halasa, ähli Mekge, bul kafirleriň özi halasa, eger sulha amada bolsa, maňa Perwerdigarym emredeni ki, eger kafir seniň mukabylyňda sulha amada bolsa, senem sulha amada bolgunyň. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal alallah. Eger sulhuň ganatyny saňa ýazsa, senem sulhuň ganatyny ýazganyň, Allaha tawakgal etginiň, sulh etseňem Allah Taala saňa nusratu, fathu, kamýaplyk berer diýdi Allah Taala pygamberlerimize subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bizler uruşmana gelemiz ýok diýdi, fakat haj umre etmäne geldik diýdi. Eger Kureýş halasa bir näçe müddetläp sulh edeli diýdi. Birek-birege taarruz etmäli diýdi. We Ähli Mekgäniň özi muntazir bolup dursun, meni başga araplar bile goýsun diýdi. Başga araplar bilen, başga milletler bile goýsun diýdi. Eger men başga araplaryň, milletiň üstüne meniň dinim, şeriatym, Kuranym galyp gelse, onda haklygy wagtyky ýakyny bilseler, ondan soň maňa iman getirasyn we bularyň özi meniň bilen muwafyka edasyn, bolmasa meni başgalar bile goýsun, bular meniň mukabylyma turmasyn diýdi. We eger meni başgalar bile goýsa, Hudaý nahasta eger men başga araplar bilen mukabele edip, meniň özüm, kowmum, neperim, milletim, sahabam eger katl bolup halas bolsa, onda hem bularyň kemaýysy. Men sulha amada diýdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We eger sulhy kabul etmeseler, hamaha bizleri gaýtarjak bolsa, hamaha bularyň hedefi maksady uruş bolsa, onda kasam ol zatga ki meniň janym onuň kabzasynda, meniň bedenimde bir katreý hun bar, men duşmanyň mukabalasyna üstada diýdi Allahu ekber diýiň bu awazy bilen. Wagty ki Budaýl ibn Warkaga bul gürrüňi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdandan soň, bular aýtdy ki, Biz siziň aýdanyňyz şekilde edip, baryp kowmy Kureýşga habaryňyzy ýetişdireris diýdi. Wagty ki Budaýl ibn Warkanyň özi Kowmy Kureýşiň serdarlarynyň ýanyna, moýsefitleriniň ýanyna bardy we baryp aýtdy ki, Mutawejji boluň! Men baryp Muhammet bilen meşwere edip geldim, gepleşip geldim, onuň gürrüňlerini eşidip geldim, eger halasaň, gürrüňi halasaňyz, onuň gürrüňlerini sizlere aýdyp berjek diýdi. Bir azrak gödekler, betmaşlar turdular danigim bular aýtdylar ki, bizlere Muhammediň gürrüňi gerekdä diýdi, nauzubillahi min zalik. Bizler mukabele etjek, uruşjak mantykamyzdan çykarjak bular diýdi. Amma moýsefitleri, serdarlary, ýaşulular aýtdylar ki, sizler tizlik etmäň we näme gürrüň aýdan bolsa gürrüňini eşideli diýdi. Bilahyra Hazret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan gürrüňleriniň hemmesini Budaýl ibn Warakanyň özi baryp kafyrlarga gürrüň berdi. Soň aýtdy ki, Muhammet we onuň sahabalary haj-umre etmäne gelipdir, olar uruş etmeklik üçin geleni ýok, baýat olar bilen uruşmasak diýdi. Amma munuň gepini kabul etmediler. Soň bularyň bir ketdeken moýsefidi bardy, munuň adyna Urwa ibni Mes'udi Sakafi diýerdi. Kabileý Beni Sakifdandy. Urwa ibni Mes'udi Sakafi. Bul jaýyndan turup aýtdy ki, Eý, kowumlar, sizler ýaman jeltbaz diýdi. Sizler ýaman tizlik we tuntlyk etýärsiňiz diýdi. Eger Muhammet uruş etmäne gelmedik bolsa, bizler bilen mukabele etmäne gelmedik bolsa, bizler duşmanlarymyzy hem hac etmeklikden gaýtaramyz ýok, ahyram näme üçin gaýtarjak diýdi. Soň bular aýtdylar ki, uruş etmäne gelmedik bolsa hem on 500 neferi bilen gelip Hana-i Kabany bizleriň ortamyza girip tawaf edip gitse, merdim aýdar diýdi ki, Muhammet zordan gelip bularyň üstüne galyp bolup, haj ömre edip gitdi diýip, merdim bizleriň adymyzy betnam eder, merdimiň içinde bizleriň syýalymyz, rulumyz pes bolar, şol jähetden uruşmana gelen bolsalam goýjak, uruşmana gelmedik bolsa hem haj edere goýjak da şu ýyl diýdi. Nauzubillah min zalik. Soň Urwa ibn Mes'udyň özi jaýyndan turup aýtdy ki, kowumlar howsala ediň diýdi. Aýa, men sizleriň ýaşulyňyz dälmi? Men sizlere bemenzileý ata we sizler maňa bemenzileý perzent dälmi diýip sorady. Kowumlar aýtdy ki, beli. Siz bizleriň ketdeken moýsefidimiz, bizleriň atamyz hatary we bizler siziň perzendiňiz hatary diýdi. Soň Urwa ibn Mesudyň özi aýtdy ki, Aýa, menden sizler betgümanlyk etýärsiňizmi ki, kowumyň hakyna, milletiň hakyna şul moýsefidiň özi hyýanat eder, kowumy satar, milleti satar, karýany satar diýip menden betgümanlyk etýärsiňizmi, şakaça hyýanat gördüňizmi diýdi. Kowumlar aýtdy ki, Ýok, halaça hyýanat göremiz ýok, we bizleri satarsyňyz diýip, sizden gümanam edemiz ýok diýdi. Onda Urwa ibn Mes'udyň özi aýtdy, Mutawajjy boluň. Onda meni goýuň, men baraýyn dänigim özüm gulagym bilen Muhammediň gürrüňini eşideýin, weziýetlerini berresi edeýin. Eger wakyan bularyň özi bir aramlyk bilen Haj etmäne gelen bolsa, onda maslahat şul ki, sulh etsek baýat diýdi, sulh etsek we bularga ijaza bersek diýdi. Bilahyra, muňa aýtdylar ki, sizem baryp geliň. Urwa ibn Mes'udyň özi tamamy kowum tarapdan namaýanda bolup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna birnäçe nefer bilen bardy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagtyky Urwa ibn Mes'ud bilen mulakat edenden soň Urwa ibn Mes'udka hem şu Budaýl ibn Warkaga aýdan gürrüňleriniň hemmesini şol tertipde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. Urwa ibn Mes'udyň özi bu ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir syýasat görkezdi, dakyk mutawajjih boluň. Akseren we umuman syýasatmedarlaryň adaty bolýar, bir tarapdan sulha amada bolýar, bir tarapdan gylyjyň ujuny görkezýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdy ki, eý Muhammed diýdi, dakyk mutawajjih boluň. Eý Muhammed, Eger sen on 500 nefer bile gelipsiň, awwalam kança mertebe ortlarymyzda katl-u qital boldy. Eger sen mukabele etseň kowum bilen, şul ähli Mekgäniň kowmy Kureýşiň üstüne galyp gelip, eger bulary katl edip, aýal-u oglan uşaklaryny esir edip, mallaryny maly ganymat edip alsaň, saňa hiç bir milletiň özi aferin aýtmaz, aýdar ki, öz kowumynyň üstüne eli geldi diýip aýdar diýdi. We eger bil mukabyl biziňem milletimiz hemmesi musalla bolup amada bolup dur diýdi. Eger sen şikest ýasaň, eger sen maglup bolasaň, eger sen muhasirede galasaň, daş töweregiňdäki bul neperleri görýärin hemmesi bir nauzubillah hürri neperler örden-börden jem bolan bir neperiň ýanynda galman gaçar özüňi ýekeje teslim edip giderler diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun gürrüňini eşidip otyrdy. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anh gapdalynda bu sep diňläp otyrdy gürrüňi. Şol gepi aýdandan soň böküp jaýyndan turdy. Aýtdy ki, "Eý, Urwa, bet aýdypsyň sen aýtýan gepiňe. Latu Uzzanyň zekeri seniň agzyňa bolsun. Aýa bizler Muhammedi taşlap gaçarsmy?" diýdi. Allahu ekber diýin bawazy bilen. Belent awazyň Allahu Ekber diýip. Bizler Watanymyzy Muhammediň dini üçin gurban etdik. Ähli awladymyzy Muhammediň dini üçin gurban etdik. Bizler mal-u sermaýe we döwletimizi Muhammediň dini üçin gurban etdik. Aýa bizler Muhammedi taşlap gaçarysmy? Mahbub pygamberimizi. Seniň Lat-u Uzza diýen Hudaň zekeri seniň agzyňa bolsun. Bet aýtýarsyň şul gepiňe. Dubara tekrar etseň agzyňy urup döwerin diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Şo diýenden soň, Urwa ibn Mes'udyň ol bir moýsepid adamdy. Bul garap aýtdy ki, bul kim diýdi, maňa bul gaty jogap beren diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, bul meniň ýary-garym, bul meniň dosty wepadarym, bul meniň bagaýrat-u başahamat meniň pahlawan dostum Abu Bekr Siddik diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Urwa ibn Mesud aýtdy ki, Bul eger Abu Bekr bolsa, wakyan munuň ihsany meniň üstümedam bar diýdi. Hälä çelin men munuň karzynyň aşagyndan çykyp bilem ýokdum, bolmasa menem bir gatyrak gep muňa aýdartym diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Maňa eden ýagşylygy bar Mekgede diýdi. Hälä hem men munuň karzynyň, eden ýagşylygynyň aşagyndan çykyp bilem ýokdum. Bul şol neper ekeni, bolmasa men hem özi ýanak gatyrak geplärdim diýdi. Ýene gürrüňine şuruw etdi. Soň Urwa ibn Mes'udyň özi her sapar munuň özi gürrüňini ahyr etjek pilläsinde pygamberlerimiň sakgalyndan şödüp bir sypap alýardy, şödüp sypap gepleýärdi, pygamberlerimiň sakgallaryndan tutup. Pygamberlerimiziň gapdalynda Mugyra bin Şuba radiyallahu taala anhu şul Urwa ibn Mes'ud Sakafynyň doganynyň ogly bolýardy, inisi bolýardy. Bular ýüzleri sarylan bir gözi görnüp dur, nikappoş, gylyjy ýalaňaçlap pygamberlerimiziň gapdalynda paýra durdylar. Pygamberlerimiziň sakgallaryna bar-bar munuň özi el degiriberdi, çydap bilmedi, gylyjyň destesi bilen eline tartyp aldy. Gaýdyp eliňi biziň pygamberimiziň sakgalyna degirmeginiň nejes we pelit eliňi diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Urwa ibn Mes'udyň özi aýtdy ki, ýokary garap görüp, Bul kim diýdi meniň elime, meniň ýanak ketleken serdar Moýsefidiň eline gylyjyň destesi bilen urdy. Bul kaýsy jowan, kaýsy jüretli, kaýsy gaýratly jowan kim bul diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, bul seniň iniň Mugyra bin Şuba diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Soň Urwa ibn Mesud aýtdy ki, o gaddar diýdi. O gaddar! Aýa sen katl edip, hun edip gaçyp gaýtmadyňmy? Seniň katlyňy we hunuňyň diýetini, hun bahasyny berip, men seniň gerdeniňden karzy halas etdim, öz sermaýa we döwletimi berip, sen bu gün meniň elime gylyjyň destesi bilen urýarsyňmy diýip şo diýdi. Mugyra bin Şuba razyýallahu taala aýtdy ki, Sen meniň agam bolýarsyň, meniň karzymy halas etdiň, meniň katl eden hunbahamy sen berdiň, sen maňa himaýat-u kömek etdiň, amma lekin men musulman boldum, men Muhammede gulam boldum, häli sende iman ýok, seniň eliň pelit, seniň zabanyň pelit, seniň jismiň pelit, seniň nejes we pelit eliňi men mahbub pygamberimiň ba-taharatu, mukaddes-u pakize sakgalyna degirere goýmaýaryn diýdi, Subhanallah diýip awaz bilen. Inagalygyň alaýda, Hondarlygyň alaýda, eden hyzmatyň alaýda, lekin iman alaýda meniň mahbub pygamberimiň izzatu keramaty alaýda diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awadan aýdyň Subhanallah. Soň Mugyra bin Şu'ba razyýallahu taala anhu ýene hem bular öz jaýyna baryp durdular gylyçlary göterip. Urwa ibn Mes'ud Sakafynyň özi pygamberlerimiz bilen gürrüň halas edenden soň sahabalaryň hemmesi muntazirdi, hiç gaýsyndan bir harf gep çykman muntazir bolup otyrdylar. Bir azyrak pygamberlerimize bularyň etýän ehtiramlaryny görüp Urwa ibn Mes'udyň öz barmaklaryny dişläp heýran galdy. Hile garap oturdy, garap oturdy birnäçe wagtlap. Soň bul neperler bile gaýtdy. Geldi öz kowumlarynyň ýanyna, kowumlary, serdarlary, moýsefitleri hemmeler muntazirdi ki, Urwa ibn Mes'udyň özi näme iş bitirip gelerkä. Kowumlar, serdarlaryň hemmesi daşyna üýşdüler. Daşyna üýşüp, aýtdylar ki, näme gürrüň boldy? Näme meşwere boldy? Näme sulh etdiň? Näme habar getirdiň? Urwa ibn Mes'udyň özi owwal bilen öňki aýdan gürrüňlerini aýtdy ki, Muhammet bizler bilen uruşmana gelmäpdir diýdi. Ol syrp haj umre etmäne gelipdir diýdi. Ikilenji gürrüň men sizlere aýdaýyn dakyk mutawajjy boluň diýdi. Onuň aýdan gürrüňlerini eşidenden soň sizlerge bir gürrüň aýdaýyn diýdi. Men Şol ömrümiň içinde Rumu, Farsu, Habeşew, ketde-ketde memleketleriň ketde paşalarynyň ýanyna baryp oturyşy gördüm diýdi. Paşalar bilen, salatynlar bilen hemsohbet boldum. Olaryň her kança edermen hazirbaşlaryny, bodyguardlaryny, olaryň leşgerlerini we esgerlerini, hadymlaryny gördüm. Lekin Muhammediň ýanyndaky leşgerler ýanak, hadymlar ýanak, bodyguardlar ýanak, wepadar bodyguardy men hiç bir paşanyň ýanynda görmedim diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Olarda birnäçe sypatlar bar eken ki, bul sypatlary men görüp heýran galdym, hiç bir padyşaga esgeri we paýradary nefer bu rakam izzet-u ehtiram eden ýok diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Birisi şul diýdi ki, birnäçe mertebe Muhammed men şu gürrüň edip oturan pillämde tüfledi diýdi. Amma tüflän pilläsinde ýanyndaky neperleriň her birekleri kaýsy tarapa tüflejek bolsa şo tarapa çapalaşýardylar danigim. Muhammediň tüfligini eline ýa endamyna alyp, tamamy ýüzlerine we azalaryna süýküýärdiler diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hiç bir padyşanyň neperi onuň tüýk tüplän tüýkülini alyp endamyna ýa ýüzüne süýkänini men hala çenli görem ýokdum diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Ikilenji eger Muhammed geplejek pillasynda hemmesi daş ýanak bolup doňup galýarlar danigim Muhammede tarap gulak asyp oturýarlar. Birinden bir hilafwarzlyk gepiň özi çykan ýok bir awazy bijanyň özi hiç haýsyndan çykan ýok diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Üçlenjisi, Muhammet taret etmeli boldy diýdi. Taret etmeli bolan pyllasynda munuň taret suwuny getirmeklik üçin ýüzha neperler çapalaşýardy diýdi. Bilahyra kaýsyna ki Huda nesip eden, şol alyp geldi taret suwyny. Amma bul taret edip otyrdylar, guýup berip otyrdylar, bir katra suw ýere damdyrara goýman, gaçan taret suwlaryny alyp endamlaryna süýkýärdiler diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Belent awaz aýdyň Subhanallah diýip. We ýene Muhammet eger bir iş buýrasa diýdi, şu ýanyndaky eşden neperleriň hemmesi çapaly ýörtüler diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Men bul yzzet-u şerafet-u keramaty paýgomberden başga hiç bir padyşada görmedim. Şo ýerden malum bolýar ki bul padyşa-ha däl bul diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul padyşa-ha däl, lekin ondan beýlesini kowumlar özleriňiz biliberiň diýdi. Amma meniň hem Nazarýam, raýym şul ki sizlerge, muny gaýtarmaň, haj etsin dänigim gitsin öz wezipesine. sulh ediň we muny gelen ýolundan gaýtarmaň diýip, Urwa ibn Mes'ud Sakafynyň özi hem şul meşweräni berdi. Bil-ahyra, soň ýaňky Mikraz ibn Hafsyň özi ortadan turup aýtdy ki, men baryp gepleşip geljek. Ol betmaş iki 70 nefer bile destgir bolanty. We Huleýs ibn Alkama diýerdi, habeşileriň ketdesiti, habeşi kowmuň serdary. Bul aýtdy ki, menem baryp gepleşip geljek. Bular ortadan turandan soň Urwa ibn Mes'ud Sakafynyň özi aýtdy ki, men-ä mes'ulyýetimi halas etdim. Aýtjak gürrüňimi sizlere aýtdym, peýamlarymy ýetişdirdim, sizleriň peýamyňyzy olara ýetişdirdim, indi özleriňiz bilýärsiňiz diýdi Dänigim, gepi tutulmandan soň gahar edip munuň özi öz jaýyna gaýtdy. Soň Huleýs ibni Alkama we Mikrez ibni Hafyz bular bardylar. Bil-ahyra Bäşlenji mertebede Suhaýl ibn Amr diýen bir serdar baryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen sulh etmeli boldular we aýandada galan wakyalary inşaallahul aziz sulhuň wakyalaryny we netijeýi musbetlerini bahaýr inşallah huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize sahabeýi kiramlar şekilli muhibbi Resulullah, aşyky Resulullah, muhlisi Resulullah, fidakar we wefadary sünneti Resulullah aýlandyrsyn. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.